163-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-lenji ýylynyň sekizinji aýynyň, ýagny aban aýynyň şu gün on ýedilenji güni we gamary hesapdan-da 1445-lenji ýylynyň Rabius-sani aýynyň ýigrimi üçlenji güni we milady hesapdan-da 2023-lenji ýylynyň nowabr aýynyň şu gün sekizinji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillahi wel minne. Gazzadan, Filestinden Sehýunistleň, kafyrlaň üstünde töňkelmekligi gezek galsa, olaň hulasa suratynda tankydyr, topudyr, aňyrdan toplanyp gelýärler ýeriň ýüzünden. Olary urup-da çaşyrmaklygy gezek galsa, Allatagala köp şükür gowy habarlar gelip dur. Inşallah üstün çykarys. Imanyň bereketinden. Şol bir gowulyklar ýeke şo taýda görlüp dur. Şol iman ýeke şo taýda görlüp dur. Şol güzeşt ýeke şo taýda görlüp dur. Şo edermenlik ýeke şo taýda görlüp dur. Inşallah zerur. Allah Tagaladan umyt bar ki, Allah Tagala nusret eder, kömek eder. Inşallah Tagala ýene bir sapar kafyrlaň olar ýeke adamçylyga gerek galsa, ynsanyýete gerek galsa özlerinden başgany ynsan bilenakda belki bir hormak bizi meni seni ýaly heýwan bilýärler. Inşallah ýamaşadan Hemme zadyň hakykaty ýüze çykypdy, onýalak kafyrlaň burunlary inşallah guma süýkener inşallah taala. Amrika amrika diýip görseň aňsyz ýurt ýalak edip, meger owal amrikaň şu ýurdunyň özi kimiňkidi? Hä şu wagtky amrikaýylaňkydymy ýa ýok, owal şurada başga bir millet ýaşaýardymy? Oşy teýsizler gelip şo taýda şo owalky şo ýurduň eýelerini öldüra, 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 olary gulama, berdegiýe, gulluga çekip öldürenini öldürip galdyrany galdyryp şu güne ýetdilemi? Ýa şu afrigaýyn musulman doganlarymyzyň hakynda nagadar zulumlar etdiler hi? Ýa näme musulman dogan biz taryhymyzdan kän habarymyz ýok osam Nygdar zada kän aňlabilemzak, ýöne Hudaýtagala köp şükür şu günki gün şeýle bir zadyň orta gelmekligi bilen, Filistiniň gürrüňi orta gelmekligi bilen, Gazzanyň gürrüňi orta gelmeklik bilen Elhamdülillah bi internetiň zadynda bir zat ulakam bir sebäp boldy, köpden köp nagadar zatlardan habarly bolupda ýamaşa inşallah taala ummat yslam öz yzzatyna garşyn ýokaryk çykyp barşydyr, umyt bar Allah tebarek we taala bizi ýamaşadan Ummat yslamyň kafyrlara üstün çykypda yslamyň musulmançylygyň adalatyny dogrulygyny älem jahana gösteripde kökeder ýalak inşallah taala. Şu wagan yslam dini gawulygy şundan belli ki hiç wagtda nesil kuşi başyky nesleri gyrmaklyga ola mejusi bolsun ola ýehudi bolsun ola ateist bolsun ola Mesihi bolsun, hiç wagtda musulmançylykda beýle bir zat edilmäpdir. Belki şol ýehudilirki şu günki gün şu tada şu forum gan döküp gezip ýärler, Döwleti Osmanyň öz ba wagtynda, şo Döwleti Osmanyň öz hökümetiniň eliniň aşagynda şolar aňyrbaş gawlykda, hoşlukda öz ybadatlaryny edip şu suratynda rahatjak ýaşap gelen millet şolar. Ýöne näme eşek semrese eýesini neper diýipdir. Eşek semrese eýesini neper bolugly. Häki türkmen öýsüze öý berseň, ýersize ýer berseň, ýerliini öýünden çykarar, öýlini öýünden çykararyň şijre bir namartlygyň bar ahym şi Allah Taala gorysyn ýany gürrüň bolugly. Otam inşallah Taala biz hem elimizden gelýän näme heý haýyr doga we musulmançylygymyza gaýym duraýlyň, yslamymyza gaýym duraýlyň. Allah bilen kasam ki biziň hem dünýe Hem ahyret hoşlugyny Allah Tagala dinine goýupdyr. Din diýenleri näme? Her Allah Tagalanyň hokmuny Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine görä etmeklige din diýilýär musulman dogan. Şu bir ulakan bir mana şu. Din diýenleri näme? Her Allah Tagalanyň her bir hok. Kyldak biz öz ýaşaýşymyzda şony derňemeli. Şu gün türkmen il aramyzda-da Görseň Malahym Hudaý Tagalaga iman hemmesinde bar. Men Hudaý diýip pygambar diýip bereliň hakynda. Hudaý pygambar diýip beren adam Hudaý hemmesiniň imanlary bar. Emma dawamyz nämäň üstüne? Muhammedur Rasulullahyň üstüne. Ki şu sünneti Rasulullah salama görä ýaşamaklyk, şoňa görä bolmaklyk, şoň aýdanyna görä etmeklik, Şoň aýdanyna görä ýas tutmaklyk, şoň aýdanyna görä toý tutmaklyk, şoň aýdanyna görä hejap raýat etmeklik, şoň aýdanyna görä salam bermeklik, şoň aýdanyna görä sakgal goýmaklyk, şoň aýdanyna görä hejap heleýiň ýüzüni örtmeklik ýa örtmesizlik. Ha. Şoň aýdanyna görä salam bermeklik, şoň aýdanyna görä mamla etmeklik, her bir zat şoň aýdanyna görä bütin musulmançylykda-da hatam türkmen ýarda dawa nämäň üstünde? Sünnetiň üstünde. Sünneti Resulullah aleyhissalama mutabyk bolmaklygyň üstünde. Onuň üçin inşallah şu iki zat biziň gözümiz astynda bolsun. Din diýenleri Allah Tagalaň her aýdanyny etmeklik, emma Sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we selleme etmeklik. Şoňa diýerler din musulman dogan. Haýsy bir Allah Tagalanyň aýdanyny Pygamber Hudaýyň sünnetine görä etmesek musulman dogan şonda sogap ýok hiç zat ýani. Weleýinki 1001 niýetiň dogry aga sen ýani. Men ýani namaz okydym namaz üç rekat oturyp wajybynda men hamana iki tarap ettehiýýat okydym. Dogrymy? Dogry däl. Näme dogry? Sünnete mutabyk däl. Pygamber sünnetine mutabyk däl. Iki alham okyjak däl men. Dört ruku etjek däl men. Bäş sejde etjek däl men. Men zahyr görnüşini terk iş edem aga, ýok. Sünnete görä diýýär. Şo taýdan aýy, kyrky, ýüzi, ýyl bermek dogry däl diýilýär. Ölä sadaka bermeli, ölüýä alhan tamam. Oň gürrüňi ýok. Emma şu edilýäni sünnete görä diýýär. Dawa şoň üçin musulman dogan. Pygamberi kim gawy görmeýär? Pygambere salawat ibermekligi kim gawy görmeýär? Pygamberi öwmekligi kim gawy görmeýär? Emma şoň şoşy mowlud, mowlud diýip şorum her ýylda milliard, milliard millet harç etdirip kesipýärler. Aýa sünneti Resullada barmy? Ýok-da, şeýle bir zat ýok. Ta 700 ýyla çenli ummaty yslam 700 ýyl ýaşanda şonda bir patyşa o-da bir din diýandan kän habarsyz patyşaň eden işi. Ondan bärde baş suratyny ýoň bolup gaýypdyr musulman dogan. Ýogsam pygamber gowy görmeseň, pygambere barak muhabbetiň bolmasa ki, adamzadyň imany külden dogry bolmaýar. Onsoň şu taýdan inşallah Taala hemmet edeýliň. Dünýe ahyretimiz şuň bereketine abat bolar. Allah Taalanyň her aýdanyny Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetine mutabyk şoňa amal etmeklik. Sünnete görä däligini dälini näce biljek? Her kim bir zat diýen hawa Hanefi mezhebi goýdy. Maňa saňa şo mezhep delil, mezhebiň ulamalary delil, şu mezhepdäki bar zady bar edip, ýok zady ýok etseň inşallah şonuň berekedini hem dünýä hem ahyretinde abat bolar. Hop baraýyn indi soraglara. Tada bir göreýin iberilen hat salammy ýa soragmy. Hop. Jezakumullah haýran Hamidjan we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. We aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Allah taala kabul etsin. Haýyr dogaňy. Hop. Jazakumullahu haýyr. Hop. Baraýly soraglara. Sada bir sorag şu. Daşary ýurduň soraglary TikTokyň eteginde köpden köp sorag ýazylýar. Bu da hem şu soraglaryň biri. Ahyr zamanyň pygambary, bir musulman dogan soragy şu. Ahyr zamanyň pygambary Muhammed Mustafa Sallallahu aleýhi we sellem. Biz muňa imanymyz bar diýipdir. Ýöne diýipdir, ahyr zamanyň pygambary şo bolsa-da, ýene ahyrda Hezreti Isa aleýhissalam geljek. Onsoň ol Hezreti Isa aleýhissalamyň gelmekligi meger ahyrky pygambar o bolmaýarmy diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarym. Isa aleýhissalam Allah Tagalaň tarapyndan gelen wagtynda pygambar bolup gelipdir. Indi gelende ol pygamber bolup gelenak, belki ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň biri bolup gelýär. Şony her bir pygamber, her bir pygamber, başga bir pygamber bar wagtynda şo gelse, şo pygamber şo pygambere kömekçi bolmalydyr. Hamana o-da, hamana. Musa aleyhisselam bar, Isa aleyhisselam-da bar. Isa aleyhisselam soram geldi, şeýle dälmi? Onşa-da Musa aleyhisselam gelipdi bar ahyry şol Isa aleyhisselama iman getirmek-de gerek. Ýagny ikisi bile bolsa-da ýagny. Her bir pygamber iki soňram gelipdir, şo owalky pygamber şoňa gelip kömekçi bolmak-da gerek ýagny. Bir desse men şoň aýaty Kurany getireýin. Hawa. Näme çenem? Ýalňyşamaýyn. Hop. Çekeydi. Näme kem? Lema ateytukum min kitabi we hikmetin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi latu'minunna Bihi we letensurunne. Hop, aýat ýadyma düşýär, ýöne niredeligini bilemok. Hawa, galyban sure Bakara ýa Aly Imrandadyr. Çenem. Namart şeýtan bir zadyň üstüne getirajak bolýan, goýmajak bolýar. La ilaha illallah. Bihi we letensurle tu'minunne bihi we letensurunne. Hop. Kurandan bize search edip bermeli şi. Hop, getirilmän dur. Aýatyny getirjek bolýan. Isri, näme eken bu diýip, kelime şoň. Hop, elhamdülillah geldi. Geldi elhamdülillah. Inänekem Sure Al Imranyň 81-nji aýaty. We iz ahazallahu mithakan nebiyyin Allah Taala hemme pygamberlerden gaýym peýman ähd alypdyr. Lema ateýtukum min kitabin we hikme Size ne Allah tarapdan pygamberçilik berildi. Thumma ja'akum rasulun musaddikun lima ma'akum. Sonra men siziň pygamber bolup beren wagtyňyzda ýene bir pygamber geldi. Şo pygamberden wezipe näme? La tu'minunne bihi we la tansurunne. Şo pygamber iki gadym pygambermişdik, bu da jedid pygambermişdik. Şu gelip barahym şol pygamberi täýit etmeli. Başda iň ýalňyş aýdaýdym gerek gümanym. Düşündirip bilýärmi aýdýanym göze? 81-nji aýat Sure Al Imranda gelýär. Haýsy bir pygamber iki pygamber bolup gelipdi Hudaý tarapdan, sonra täze bir pygamber gelse, şo barahym awalky pygamber gelip şu jedid pygamberi näme etmeli? Täýit etmeklik gerek. Oşa suratynda bar şoňa kömekçi bolmaklyk gerek. Allahdan alan ähdi peýmany şu. Olam şu form Pygamber Hudaýdan pygamber wagtynda-da eger Isa aleyhisselam gelen bolsa, hetmi Isa pygamberiň wezipesimi ki biziň pygambere iman getirsin. Şu suratynda şoňa kömekçi bolsun. Indi pygamber sallallahu dünýeden gidipdir, şoň ummaty ahyrky pygamber. Özi ahyrky pygamber, kitapda ahyrky kitap suratynda indi haýsy bir pygamber gelse, hetmin gerek şo pygambere iman getirip-de, şu suratynda bar ahym, şoňa diýanatyna kömekçi bolmaklyk. Odam şo-da Hezreti Isa aleyhisselam gelmekligi indi pygamber bolup geljek däl. Belki näme bolup geljek, indi ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemiň bir ummatysy bolup geljek. Eger çenliki bar derejesi şol öz pygamberçiliginde bolsa-da musulman doganlarym. Odam şu gürrüňi musulman doganlarym şu forma düşünmeli. Hawa, pygamberimiz ahyrky pygamber, muňa hiç bir şek ýok. Isa aleyhisselam gelende soňky pygamberden soram gelipdir, pygamber bolup gelen aga. Belki ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bir ummatysy bolupdyr suratynda iman getirirler owaldan-da täze suratyna bar hem şu diýanata gelip kömekçi bolmadan üçin gelýär musulman doganlar. Hop, täze bir görýän sorag barmy? İnşallah, inşallah. Jazakumullah hayran. Hop. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Gafurcan inşallah. Hama hem koly geler Gafurcan. Gözüne inşallah taala. Hop. Bu tada ýene bir sorag. Musulman doganlarym daşary ýurduň soraglary. O da şu ki bir oglan biziň tarapymyzda bir gyza gudaçylyga geldi diýýär. Mende habarym bar, şo gyzyň Bir forum tutgaýy bar. Merizçiligi bar. Ol oglanda mundan habary ýokdy. Onsoň şu suratynda enesi oňa aýdanak, oglan tarapa. Şu suratynda atasy oglan tarapa aýdanak. Gyzyň özi aýdanak, mende habarym bar, ştada men habarly bolup durupda şoňa habar bermekligim aýa maňa wezipemi ýa wezipe dälmi? Aýa maňa borçmy ýa borç dälmi? Eger men şoňa habar bersem, Günäkär bolýanmy ýa ýok? Maňa sogap barmy diýip sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarymyz-da, musulmançylykda ulakam bir şert bar-da. Ulakam bir şert bar. O-da näme? Ol bir zat, Pygamber Aleyhisselam öz mübarek sözi. Pygamber Aleyhisselam öz mübarek sözi näme? Ol bir zat ki özüň üçin gowy bolýarsyň. Ma tuhibbu li nefsik. Özüň üçin gowy bolýaň. Şo musulman doganyňa-da gowy bolmaly. Özüň üçin söýmeýärsiňmi? Musulman doganyňy söýmeli. Goňşy daýdan, sen eger şuň hakyny özüňe batsa gör, sen bile gudaçylyga barypdyrsyň, baran ýerinden habaryň ýok, töweregiňdäkileriň habary bar. Oşa suratynda bar ahym, saňa aýdylmasa, ertir gün sen oň bilýänligini bilseň, sen şoňa ulakam bir hyýanatkar diýip aýdarsyň, sen hain diýersiň, sen maňa hyýanat edipdirsiň diýersiň, sen maňa zulum edipdirsiň diýersiň. Goňşy daýza musulman doganlarym, gudaçylyk bolsun, parh etmeýär, haýsy bir zat bolsun. Bir-biri bilen dost bolup gezipýär. Bir-biriniň gudaçylygyna barypdyr. Bir-biri bilen barşyna alyş-beriş etjek bolýar. Gyz bolsun suratynda. Bir-biri bilen mamla etjek bolýar. Haýsy bir ýagdaýda o bir adamyň hakynda sen bilýärsiň ki, şi onuň-munuň papagyň kellesine papak geýip goýup beren adam, şoporm şuňa meňzeş işler edip beren adam ýa şony ýalak barahyn Bir bozgunçylyk salyp beren adam, sende habaryň bar, bu-da sadalygyň şonuň ýoldaş bolup gezipýär. Ýa suratynda gyz oglana gudaçylyk edipdir, sen-de bilýärsiň şu gyzyň aýby bar, bize bir borç şu musulman dogan, şony yhlas bilen, Allah razy bolsun gardaş şeýle-şeýle bir gürrüň bar, menden saňa habar, galanyny özüň bilýän diýip şoňa Hudaý üçin aýtmaklyk we haýsy bir zereriň öňüne geçmeklikde. Zerur musulman dogana Hudaý Tagalaň razy bolmaklygy bar. Şu taýdan mana bu isleýini öňçe özüňe basmaly, ötmese kesege basmaly. Muň hakynda bize bir ulakam bir borç zady aýtmaklyga, muň hakynda bize hiç bir günäkärçilik ýok, ýagny bu meselelerde açyklamaklyk. O näme diýip, şo ertiki mun, ertiki muň yzy niräk barjak? Seň alan gyzyň tutgaýly bolsa, gelende sandyraklap ýatsa, yzy niräk barar? Yzy talaga barar-da. Yzy ondan-da beter biderege barar-da. Pes onda şu wagtdan şu zatlaryň öňüne geçmeklik gerek inşallah taala. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň ýene bir soragy şi, toýlarda, zatlarda, merasymlarda ýaşulular zatlar gygyrýarlar diýýär-da. Gaýra Türkmenistanyň gürrüňi. Ki şeýle şeýle şi kamera wideo almaň. Şu günäkärçilik diýip gygyrýarlar diýýär. Hanefi mezhep boýunça şuň hokmy näme? Dykgat ediň musulman doganlarym, şuň hakynda Türkmenistanyň özünde Mejmei Fykhy diýip bir üýşmeleňler bardy awwal, indi oň-da talyban manaky ugry dargap bardy gynansakda. Şol bar wagtynda şuň hakynda çyndan oturyşyldy, gürrüň edildi. Ähliň üstünde gürrüň edildi, asyl gürrüň edilen-ä. Şo biziň aramyzda türkmen il arasynda gynansakda, şu haram äkli halal edip berelle bar. Haram äkli halal edip berelle bar. Ýogsam 60 ýaşandan sonra, 65 ýaşandan sonra, 65 ýaşandan. Her kimden sora, şu ýaşululardan, gadym aýdylýan gürrüň her öýde äkiz bolsa, janly zadyň äkisi bolsa, gysdyryp tylag edilse, şol öýde namaz bolmaýar, namaz dogry däl, rahmat perişde girmeýär diýip aýdylýardy. Geldi-geldi gürrüň, hulasa, Hanefi mezhepden çykyp, suratynda barahym, o Şafi mezhebi üýrle tapyldy ortada. O şo suratynda barahym, şi şerigatda, Hanefi mezhepde ýok zady bar edip, şuň-kun şoňa, nauzbilla, her kimiň öýünde palan tagsyr janyň äkidi bolsa, bereket getirýän etli Hudaý saklasyn ýaly. Bu külleme bir ulakama günäkärçilik. Onsoň hon oturyşyldy, gürrüň edildi, kararat diýip-de ýazyp-da goýdular, hawa, şu äkiz şu suratynda haramlygyna hiç bir şek ýok diýdiler. O bereket Hudaý saklasyn, ýöne haram seň bereketiňi aýyrar ahyryn, bereket nirden geljek? Onsoň şu taýdan ýalňyşlyk goýupdyr musulman dogan, öýden aýyrmaklyk gerek. Onsoň şoň gapdalynda şuň sözde gürrüň boldy, şu ýazgysynda tekmil şo bar, ki şi wideo daýanarken şo menen wideo alyp durlar. Şu wideolaň hakynda-da ulamalaň yhtylafy bar, şu halalmy ýa harammy, oňam orta miýany henefi mezhepde kowul fetwa şu ki, hawa şu zatlary dini zada gullanmaklyga ejaza bar. Seň toýuň bolýan bolsa, ýa haýsy bir üýşmelegiň bolýan bolsa, sen şonda dinden diýanatdan gürrüň boljak. Şerigatdan gürrüň boljak. Ine kim ahuna gowy gürrüň-de berjek muny, şu wagt geljege ýädigär saklaýly biz diýip-de, şundan film alsaňyz, şundan kamera getirip-de wideo alsaňyz, muňa ejaza, ýöne boş geler-giderden ondan-mundan kamera getirip bir ýaşulyň elleşenden bir zadyndan bula malyňy bir bihut zada harç etmeklik, o şerigatyň bu zatlara şol fetwada meň düşünen zadym şu ki, şu zatlara ejaza ýok musulman doganlarym. Mufti Taky Hafizahullah şu zady kabul getiripdirler. Nihaýatyn şu duýgudan Şeýle bir bar ahim men ylmy şoň hakynda eýe boldum musulman dogan. Şu taýdan muňa ýani şu selfen dini oturşyklara, dini peýda, bir haýsy bir zat peýda bolsun ynsanyýete şoňa şony gullanmaklyk gerek. Bärki zatlara ony etmeliler musulman dogan. Dogry däl günäkärçilik ýaly. Hop. Ýene bir sorag şu. Bir zenana sorapdyr. Ýoldaşym, ýani adamsy, meni diýe iki neferiň ýanyna talak beripdir. Mende diýýär, oň talak berenden habarym ýok diýýär. On gündan soňram eşitdim diýipdir. Şeýle-şeýle palanyň ýanyna, iki neferiň ýanyna seň adamyň saňa talak diýip aýtdy. Mende habarym ýok. Döwlet tarapdan-da meň diýýär, ol talagyky ýazylsyn, o-da ýazylan zady ýok diýipdir ştada. Näpam talak beripdir, nänesi diýýär, zorlap şol ogluna talak diýdiripdir diýýär. Indi meň wezipäm näme, meň çäräm näme diýipdir. Bajym göze şeýle bolýar seň hokmuň Allah tala gorysyn. Eger adamyň seni nänesiniň kemine ugradyp bir talak beren bolsa adamyň islese sen bilen ýaşap başarýar. Iki tarap talak beren bolsa adamyň islese sen bilen ýaşap başarýar. Emma üç sapar aýdan bolsa sen ol adamyňa haram bolup dursuň. Sen ol Döwlet agadan kagyzyň al ýa alma, talagyň al ýa alma ol hiç bir şerigata degişlikli barmak hakynda gürrüň däl. Şo suratda ama sen ondan aýrylyşypdyrsyň şu suratynda. Külle marahym, zenana şeýle bir ýagdaý orta gelende, hamana indi öwrüläk awalky adamsyna barajakda gewni. Ýalandan marahym sellesini döneýleň magdallary. Görseň ýol oýnap başga bir adama çalan kişi bolýandyrla üç aý başy geçmäkä. Aý, o-da owal hemme awal gürrüňde edigili, bir gije şo bilen ýany bolan kişi bolup. Ýamaşany öwürtmegiň beren kişi bolýandyr üç aý baş geçmäkä. Dogrusy zynaçy musulman doganlar. Dogruja zynaçy. Şu üç aý baş geçmäkä zenana talak bolandan soram ýa göwresinde oglan bolsa oglan dünýä gelmäkä asyl nika bolmaýa asyl dogry däl musulman dogan. Şo suratynda. Emma eger üç aý geçse, üç aý baş geçse, göwrede oglan bolupdyr indi. Ýaňky ýalak sakgalyna döneýin, sellesine döneýin, ýol oýnap, ýalan bilen ondan bilen maç satan kişi bolup ýöreli bardyr. Eger şu üç aý geçip-de, üçden aý baş geçip-de, göwresinde oglan bolup-da, barypja bir başyny başga birine çatyp-da, o bilen ne bar ahym söhbetdeş bolup şerigat işi bolupdyr, kätminde bolmaly özi. Ýalan dünýä bir otaga girip çykmak-da däl. Ondan soň ýamaşan şu aýallygymyz ýene üç aý baş geçirip-de, Talak berýärler soram. Ýamaşy owalky adamsyna barsa, şuňa Allatagalanyň, Pygambarymyzyň, ynsyjynyň lanaty bar, lanaty ýol, diniňi, ahyratyňy, dünýäňi satan adam bolýarsyň musulman dogan. Zyna ke bolmaýar hawa, zyna bolmaýar. Emma Pygamber Muhammet aleýhissalam barahym şol öküz diýipdir-de, öküz. Hawa, şoňa ýaly halallaýan Halal etýän diýip erkeklere öküz diýipdir pygamberimiz. Şolara gaty betdoga edildi, gaty barak suratynda lagnat şolaň hakynda bar, onsoň şo taýdan kyýamatyňy ýakmajak bolsaň beýle bir zatdan el çekmeli. Şeýle bir iş etmeklige lagnat gelipdir. Haýsy bir zatda Kuranda, hadysda adamzadyň başyna palan iş edende lagnat bar diýip aýdylýan bolsa, biz-de şondan toba etmän şo bilen ýaşap beren bolsak musulman dogan, ahyr demde bi iman gitmekligiňe sebäp bolýar Hudaý saklasyn. Bäş ýyllyk dünýe duz bilen Gyza gytçylyk düşmäpdir, bolmaly azap bolupdyr, dogrudyr, çaga bardyr, oglan bardyr, kän kynçylyklar bolar, ýöne gaty kynçylyk. Pikiriňi özüň etmeli bolarsyň inşallah taala. Hop, ýene bir sorag. Sorag şuň üstüne ki, bir heleý üç gezek palçyň ýanyna gitse diýipdir-de. Bir heleý üç sapar palçyň ýanyna gitse, aýa şoň nikahy bozulýamy diýipdir. Oň musulman doganlarym üç sapar gitmek gerekýär oňa. Adam zady dinden imandan çykarýan zat musulman dogan. Biraz men şu taýda sabyr ediň şoň bir hadysyny getireýin. Hadysyny getireýin şoň. Pygamber sallallahu şoň hakynda gaty bir aýdan kepleri bar Allah goraýsyn ýani inälekem geldi. Pygamberimiz şeý diýýär o-da palçy, tälim açýan, aýnadan gözläp berýän, gomala gatýan, şoňa meňzeş jadu-jembel etýän, Şon ýalak adamlar ekibaş suratyna jylla bilen irtibatly bolup bir zat bolup şol gaýypdan habar berýän şylaň hemmesi türkmen bolsa näme diýýär hemmesi bir tohum diýýär-de. Hemmesi bir tohum şoň. Pygamber Hudaý näme diýýär? Men ata kahinan. Her kim şo kahiniň ýanyna barsa. Ýa arraf, şul adamlar kim? Geljekden habar berýän. Ha, geljekden habar berýän. Seň mana hem geljekde boljagyňy aýdyp berýän adamlar diýilýär. Men ata kahinan. Baryp şol adamyň ýanyna barsa, aw arrafan ýa arrafyň ýanyna barsa, fesse'elehu, şondan bir zat sorasa, we saddakahu bima ýekul, aýdan kebinde kabul etse, fakad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem. Onda şo Kurany ki Muhammet sallallahu aleýhi we sellem inipdir, şo şoňa diýe kafir bolar diýe Hudaý hakynda diýe. Ondan şu taýdan Üç sapar barmak däl, bir saparda barsaň, eger barypdyrsyň, eý, bilýänmika, bilmeýänmika, hiç aýdylyp duran gürrüň öz eken, men-de bir synap göräýin diý, ynanan zadyň ýok. Ynanmana-da barsaň, Pygamber sallam näme diýýär? Men ata kähinen. Şol ýaňky jyra adamlaryň ýanyna barsaň, fesaddakahu bima ýekul. Aýdanyny kabul edasaň-a ýaňky aýdanyň. Dinden zatdan çykýarsyň. Eger aýdan zadyňy kabul etmeseň näme? Ýene-de musulman doganlarym, ol okam bir günäkärçilik. Aýdanyny bir kabul etseň bu hadysda näme gelýär? Lem tukbal salatu erbaine leýle. 40 gijeni, 40 gije gündiz diýip aýtdygy. 40 güne çenli şol adamyň, şol zenanaň gülen namazy kabul bolmaýar. Onam şu taýdan bolsa bir zat bar, aklyňy işletmeli-de, şular bir zat bilýän bolsa dagda dümende gyzyl kän. Gidip şony taparlar musulman doganlar. Bir ýalan gürrüň-de, ýalan gürrüň, bilmeýän tälim açýan bolup otyr, işan bolup otyr, ýene bir zat bolup otyr, bilýän bolup otyr, ýene bir, hemmesi ýalan gürrüň musulman doganlar. Oňa taýdan mana şol adamdan gapysyndan barmaly däl ýaly. Ha, şu forum hadyslar şoň hakynda bir de, iki de, üç de iner eken. Men bir hadyslarda bar ahym şoň hakynda bir serç edip bir gözläp gördüm. 101 däne kitapda gelipdir Hudaý saklasyn ýaly. Şuňa meňzeş kepne bar ahym suratynda ne gelýär? La yahillu li muslimin. Pygamberimiz halal däl hiç bir musulmana diýýär. Erkege hem zenana. Ay yes'ele kahinen. Şon ýalak adamlaryň ýanyna baryp şondan soramaklyk, meň tälimim näme bolýar? Men palanym ýitdi. Sen gomalak atyp ber. Sen palan et diýmeklik asan halal däl diýýär. We la yu'ti aleyh we la yemşi aleyh. Şol adamlardan ýaňa garşy ýörimeli däl diýipdir. We la yu'ti aleyhi. Şol adamlara hiç zat bermeli däl diýipdir. We la yesma'u min kawlihi diýipdir. Şol adamdan asan aýdan kebini eşitmeli däl diýipdir. We leýse zalike min emril islam, bu bilen yslam diýanatymyzda ýok zat, innema kâne zalike min emril jahiliýe, her kim beýle bir zat etse ol musulmançylykdan öňçä kafyrçylyk bar, şoň ugruna giden adam, femen ahaza bizalike, her kim şeýle bir zadyň ugruna gidip şony kabul etse, fakat tereke emrel islami, o küllen yslam dinini terk edipde, we ahaza bi emril jahiliýe, musulmançylykdan öňçä kafyrçylyga uýan adam diýipdir Hudaý saklasyn. Ondan şu taýdan eger giden bolsak, gaýdan bolsak hetmin imanymyzy täzeläýli, nikämizi hetmin täzeläýli. Imany täzelemeklik Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh düşünip ýürekden ýagyn edip aýtmaklyk. Bu nikäni täzelejek bolsaň bir kyn zat däl. Ahun molla bararsyň ýa-da sadaja gürrüň, haýsy bir ynam etýän ahunyň bolsa jaňlaşarsyň, Şoňa wekalat berilýändir, ahun agaňy bilýändir. Zenanlar gapdalynda oturar, o-da wekalat berer, ahun agaň oturan ýerinden nika gaýybana şaýatlary getirip-de, nika gyýandyr şo suratynda. Nikaňyzy, imamyzy şoň hakynda täzelemeklik bize gerek bolýar musulman doganlar. Eger baranda aýdan, aýdan barypda kabul eden bolsak, ýok, ýöne, ýöne barypdyrsyň, ha, bir bir ýoluň üsti barypdyň, kabul edip barsaň näme diýer, bu samsyň aýtýanyny bir göreýli diýip baran bolsaň, onda-da ulakam bir günäkärçilik elbetde. Hop. Hawa, tada musulman doganymyzyň bir soragy şi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň adyna Muhammed diýmek diýipdir-da. Awala şu el türkmen dilimiziň özünde H meň bilşimden ýok. Hudaý diýýär tabi, Hudaýberdi. Näme? Hudaý diýýär. Hudaý H türkmençilikde meň bilşimden ýok. Olam o taýdan mana hem öz türkmen dilimizde aslynda Muhammet diýmegiň özi dogry. Muhammet diýmegiň özi dogry däl. Onuň her kimde şeý diýip aýtsa musulman dogan, eger wagan bir dili agyr bolup ýa şol milletiň dilinde Şu şoparym aýdylýan bolsa ol aýry bir gürrüň. Emma ýok beýle bir zat bolman bärde şu söz aýdylsa musulman doganlarym ol dogry däl ondan göwrämizi çekmeklik gerek ýaly. Hop. Hawa bitada musulman doganymyz Gazaň hakynda has doga alhamdulillah men bäş wagt namazymda doga etýän dogrusy. Gazaň hakynda doga etýän Filistin hakynda belki bütin musulmanlaryň hakynda men doga etýän inşallah ýene doga ederin inşallah göz üstünde. Ýene bir sorag elbetde bi awwalla köpden köp diýmäýin nä saparda soraldy. Çile diýip bir türkmenleň arasynda çilesi düşüpdir, çilesi bar, çile doga diýip aýtýarlar-da. Şu çile näme diýipdirler. Men-de bilibilmedim şu çiläň nämeligini. Ýaşuludan-da soradym, ýaş kiçiden-de soradym. Ilerden-de soradym, gaýradan-da soradym, şu näme şi çile agaç diýip durlar, çile meliçilik diýip durlar, men-ä bilmedim dogrusy, bilemok. Nämedigini bilmedim. Elbetde türkmenler şol ýaňky oglan dünýä gelende bar, şo awwalky 40 günde çile doga diýip bir hula türkmenler doga alýar. Şerigat ugrunda bolup bilen ahun ulama bolsa Kurandan sünnetden doga berýän bolsa ondan almakda bir aýyp ýok. Elbetde çile diýen meliçilik näme? Men bilmedim dogrusy, bilemok ýene haýbatynda. Hop. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şeý, Ahun aga diýipdir, meň maşgalama doga edip diýipdir, aýyrjak bolýarlar diýipdir. Maşgalasyna, zenanasyna jadu edip, doga edip aýyrjak bolýarlar menden diýipdir-de. Ha, şu wagtda diýipdir, men diýipdir, aramda açyklar diýipdir. Näpolum bilmeli dua berlenligini, näpolum şo duany açmaly, näpolum bozmaly diýipdir. Awala şu gürrüňiň özüni inkar edip bereli-de bar. Eý, doga diýýän zat boljakmy? Doga berip näme, şoparym är-heleý uruşdyryp boljakmy, aýryşdyryp boljakmy diýip inkar edip bereli-de bar. Emma gynansak-da, olaň muň hakynda inkar etmekligi ylymsyzlygyna barýar, ylymsyzlygyna barýar. Ine, hem Kuranyň surasy 102-nji aýat. Sure Bakarany barda oky. Ve ma kefere Suleyman velakinne şeyatine keferu yuallimune nase sihr. Adamlara jadu öwretýärdiler. Şu teleke doga bermeklige türkmençede doga diýilýär-de, doga berilipdir diýýär. Şu jadu şaýgatynda. Yuallimune nase sihr jadu öwretýärdiler diýýär. Ve ja'u bi sihrin azim. Ulakan jadu bilen geldiler diýýär Firawnyň Adamlar diýýär-de. Pezende jaduň haýygaty, balygy Kuranda 102-nji aýat sure-i Bakarada aça-aça gelir diýýär. O zaman o tarapdan. Ha, pezmuň balygyny inkar edip bolmaýar. O zaman nägadar güýji bar, şu aýatyň özünde 102-nji aýat sure-i Bakarada Allah Taala näme diýýär? Yufarrikune bihi beýnel mer'i we zawjihi diýipdir. Şol heleý erkegiň arasyny juda etýärler diýýär. Heleýiň erkeňini açýarlar diýýär, talaga eltýärler diýýär. Näpom talaga eltýär bular? Şu jadugerler, şu betdoga berýän adamlar, şolaň ýanynda teleke jylla bar, şu jyllaň üstünden ýene bir zadyň üstünden şu tarapy jadu etýärler, jylla şoň üstüne töňkeýärler. Ozam şu jyn şoň görseň içine girýär. Aýtmajak kepini aýtdyrtýar. Ýa daşyndan zor şoň gulagyna okyp durýar, zehnine guýup durýar, zehnine guýup durýar, gulagyna okyp durýar, ýüregine weswese edip durýar. Şeýdip şol adam ýeňýär-le, öz ygtyýaryna alýar-la, aýtmajak kepini aýtdyrýar-la, diýmejek zadyny diýdirýär-le, etmejek işini etdirýär-le, şoňsuna bolýar. Ýöne Rabbymyz Alla tebarek we taala yza näme diýýär? Wa ma hum bizarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Alla islemese, jadugerler betdoga berýärleň, Hiç haýsy ýawyjak ýa bize diýipdir. Onam şu zaýdan Hudaýdan gorkup, nälekim her namazdan soň Aýatul Kürsini biz okysak, şu pygamberimiz diýipdir, ölümden başga zat derman diýipdir. Namazlarymyzdan soňram, sünnetlerden soňram, farzlardan soňram Aýatul Kürsini okymaklyk ölümden başga zat derman diýipdir. Hamana öýle namaz on reketmi şondan soňram oky. Ikindi namaz dört rekat parz dälmi şondan soňram oky. Tesbihat Fatymiýamyz gaýym bolsak, Namazdan soňra 30 sarp Subhanallah, 30 sarp Elhamdülillah, 30 sarp Allahu Ekber yzyndaky dogasyny okyp duruş bolanda Hudaýa tewekkül etsek, ýa öýden çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah, we la hawle we la kuwwete illa billah diýip aýtsaň, daş-töwerekdäki şeýtanlary muňa zat edip bolmaýar diýip aýtýarlar diýýär. Bula Allah Tagala hidaýat etdi, kifaýat etdi, hemme işini boýun aldy diýen gürrüň. Muňa hiç zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Onuň üçin aýdýar inşallah Tagala şuňa meňzeş dogalara paýbent bolsak, Şuny ýaly dogalary öz ýaşaýşymyzda gullanyp dabara öz ýaşaýşymyzda şoňa amal etsek, inşallah hiç kimiň berýän dogasy bize ýawyp bermez ýöne. Näporyn bilmeli doga berlenligini diýipdir. Berlenligi öz belli-de, ýüregi howsala bolýandyr. Oturan ýerinde oturasy gelmer, ýatan ýerinde ýatasy gelmer, iýjek wagty iýesi gelmer. Ha, şo forma durjak ýerinde durasy gelmer. Ýok, ýok, bahalary tarap, ýok, ýok bir gürrüňini tapýandyr, öz belli etýändir. Onam şon ýalakly şondan nejat tapmaklygyň ýoly näme? Türkmen ili arada biziň türkmen saramyzda iki däne doga okyýan bar. Ha, hem-de ola pul diýip oturan akla. Akyljak türkmen näme berseň beram ony. Ýapýan men jaňlaşyp goýdum. Hawa, elhamdülillah özi bilen. Oňam kime gerek bolsa, şoň nomer telefonyny men bereýin. Gidiň şolaň ýanyna inşallah. Şola Allah Tagala şolara towfyk beripdir, ýagşy niýetlerine. Elhamdülillah köp adam açylyp gitdi ýani. Ha, adres zat ýazgylja, şu bar tarapyny bereýin, inşallah şolaň ýanyna baryň. Haýsy bir ýerde muny ýalak adam bolmasa-da, ýa bolsa-da olaň-da ýanyna barsaň, oň gapdalynda ýene kömekçi nusga gerek bolsa, Türkmenistanyň hatyna-da, Farsi haty-da meň ýanymda ýazgylja bar, şo doga, jadu siňmesin diýip doga etjekmiň, nusgasy bar, ýazgylja, hem Türkmenistanyň hatynda, hem Iranyň hatynda. Jadu jemmel bolupdyrmy indi mundan nejat tapjakmy barjak adamyň ýanyna barsyn ýa barmana şu okulmaly dogalar kurandan bar şolary okysak inşallah şoň bereketine inşallah bu zatlar açylyşar gider inşallah taala onda şu taýda muň hakyny beter gaýga galyp bermeliler diýen. Hawa ýene bir sorag o-da şu ki toýda dakylynan gyzyl kimiňki diýipdirler. Gelne gyzyl dakýarlar türkmençilikde, ony şo gyzyl kimiňki? Bu-da orf bar-da, orfly iliň arasynda bir ýörüp duran zat bar. Muňa hakynda Kurandan, hadysdan bir belli bir hiç bir delil ýok. Beluş milleti bar şo biziň Iranymyzdaky beluşlar. Gyzyl dakýarlar dige şo gelniňki diýýär olar. Öz milletiniň arasynda şo bolmalygyny. Şo bolmasa şolaňky. Biziň öz şo türkmen sähramyzda Şda geline gyzyl dakylýa, gelniň ýöne eline amanat, asyl diýen sylag diýip dakynýa, gelin oglanyňky ýöne. Onça dogrudan gaýra Türkmenistanda bolsun haýsy bir ýertde milletiň arasynda, haýsy bir ýerde milletiň arasynda öz bir ýörüpsin orf barda, orf diýenleri bir delil bolýa haçan Kuranda muň hakynda hokum ýok, hadysda muň hakynda hokum ýok, Hanefi mezhepde muň hakynda bir hiç bir zat hokum berilmäpdir. Höküm bermez. Iliň arasynda ýörüp duran zat bar. Şon ýalak ýerde iliň arasynda ýörüp duran zat bir delil bolýar maňa saňa. Orus hiç wagtda Kurana ters bolsa delil bolmaýar, hadysa ters bolsa delil bolmaýar, mezhebe ters bolsa delil bolmaýar. Hiç bir de delil ýok, iliň arasynda ýörüp duran bir zatlar bar. Şon ýalak bolanda şol orus delil bolýar. Munda-da her kim öz il arasyndaky orfy suratyny gözlesin inşallah. Höküm şol iliň arasyndakä görä berilýär. Hop. Hawa, pitada musulman doganymyzyň biri sorapdyr-da, är-heleý bolup gije uklama bolýar, ýatmaly bolýarsyň, onam şoň birden-biriniň arkasy Gybla garşy bolýar diýipdir-de. Hamana kellesini gaýrak etsek, kellesini gaýrak etsek, adamsy bu gapdalda, zenany o gapdalda, hop, ahyr biriniň gybyl kellesi arkasy gybla garşy bolmaly bolýar-da. Oňa etmejek bolsaň näme etmeli? Oňa etmejek bolsaň kelläň gybla garşy ýatmaly bolýar. Sünnet, pygamberiň sünneti boýunça iki form ýatmak bar. Kelläň gybla etýärsiň ýa kelläň gaýrak etýärsiň. Gawsy kelläň gaýrak etýärsiň. Eliňde şeýle gula çakan aşagyna goýýarsyň. Köpçekde şu kelle bilen bar ahym şuň içine aşa girdirmeli ki boýnuň agyrmasyn. Şeýle gula çeken gapdalynda bir eliňde şu gapdalda şeýle durýandyr. Aýagyň-da bar ahym şeýle durýandyr şeýle. Aýagyň şeýle şu bir-birine hä şeýle D etýäňdir şeýle. Suratyragyny diýip kök edip bolanok zat aýagy. Ha, şu Muhammet ýazylýandyr, mim bolýandyr, tam he bolýandyr, ýan başynda mim bolýandyr, oň aýagynda şeýleje D bolýandyr. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemiň şekli bolýar şu ýataňda. Oňam sünnete mutabyk ýatmaklyk ýa kelläň gaýrak bolýar, ýa kelläň aşak bolýar. Hop, ýaňky muşkul, gawsany kelläň şu gaýra atyp ýatma, ýogsa kelläň aşak atyp ýatýardy. Ýaňky muşkul kelläň aşak bolup ýatsa, o muşkul tapylmaýar, seň arkaň ilerik bolýar, oň arkasy niräk bolýar, şu durumda gaýrak bolýar. Şonda şo muşkul aýrylýar. Soňram-da, eger kelläň gaýrak diýip ýatanda, bärki otaman asyl ýatmaly däl diýende uklamaklyk-da, asylja uklamaly däl, ýagny Arkaň gybla garşy uklamaly däden. Uklasaňda munda bir günäkärçilik ýok elbetde. Onda-da mustahap zat, sogap zadyň biri. Etjek ýa bolsaň ahyrda ýatjak bolaňda dige ýüzüň gybla garşy ýatanyň bärki wagt barahym ýüzüň arkaň gybla bolanyny bilen onda bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Hop. Hop bu sorag açyklyk elhamdülillah. Haftada musulman doganymyzyň soragy şu ki, biziň il aramyzda inereken şu wagt sekizlenji aýda, Iranyň hesabyndan sekizlenji aý. Aýtýarlar bar diýýär ki, dokuzynjy aý ýagyn ýok diýip aýtýarlar diýýär. Nämeden aýtýarlar şu hawadan aňlaýan adamlar bar, şoňa ynanyp şeý diýip aýtýarlar diýýär-de. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Şu wagta çenlim inçeme sapar boldy, şu hawadan aňlap ýagyn ýagjak, ha ýagjak, ýagyn ýagjak, ha ýagjak, ýagman galdy. Ve şolaň kepine ynam etmeklik şu borumki hetmin bolar maňa ýalňyşlyk görünipdir. Biziň şu ýyl türkmen il aramyzda näçe sapar doga etdiler ýagyn ýagsyn, ýagyn ýagsyn diýip, ýagyn ýagjak, ha ýagjak, ýagjak, ha ýagjak, onda ýerine näçe sapar gum ýagdy. Muň-da ýalňyşdygy belli boldy. Sen onuň şu taýdan Sen görüp dursuň şeýle bir zada bir ynam ýok. Sen kitapda hem şola şeý diýýär diýip oňa ýürek baglamaklyga asyl dogry däl. Olaň ýürek baglamaklyk dogry däl. Ola-da özi pişbini diýýär-de, geljekde bolsa bolamaly gürrüňi. Ola hetmi boljak diýip aýdan ýok. Şo taýdan bir adam şola-da şeý diýip dur, şeýle-de bolsa bolamaly ha belli däl Allah Tagalaň elinde diýip imanyny dogrulap Hudaýa çoksa, Munda bir gürrüň ýok. Emma ýok, şolaň aýdanyny eýni bir Hudaý saklasyn ýany barahym bir hakyt delil edinip şoňa ýürek bermeklik musulman doganlar bi Kuranyň duýgusyna berýän häkisine ters. Ine hem men aýatyny getireýin, nirde haýsy aýatlaryny aýdyp bereýin. Fela tedri nefsun ine hem geldi. Sure Lokmanyň 34-nji aýaty, ýagny soňky aýaty-da. Sure Lukmanda Allah tebaraka we taala näçe zat aýtdy? Bäş zat. Innallaha indehu ilmul ilmus saa. Kyýamat haçan boljak? Pygamberimiz de bilmändir kyýamatyň haçan boljagyny. Allah Taala bilýär. We ýenzi we ýunezzilul gaýs. Ýagyn haçan ýagmaly? Munda Allahdan başga biljek ýok. We ýa'lemu ma fil erham. O heleýleň göwrelerinde ýa başga göwrelerde näme ýatyr? Munda Allahdan başga biljek ýok. We ma tedri nefsun mada teksibu gada. Bir adam ertir näme etjek? Muny bilmeýär. We ma tedri nefsun bi eýyi ardin temut. Bir adam haýsy ýerde öljek? Muny bilmeýär. Innallaha alimun habir. Allah Taala ylymly, hemme zatdan habarly. Şo omşa daýzaň özi şuň biri näme? Ýagyn haçan ýagjagyny Allah Taaladan başga biljek ýok. Şolaň aýdanyny bir hakga ylym edip, bilim edip, ýagyn edip, hawa şeýle boljak şo diýip ynam etmeklik musulman dogan dogry Kuranyň berýän etigadyna ters. Elbetde bu taýda bir gürrüň bar, we ýa'lemu fil erham, Hudaý Taala gewreläkileri Allah Taala bilýär diýipdi. Onda Taala gewredäki ýaňky sonografiýa edip zat edip heleýiň garnyndan aňlaýarlar. Ol musulman dogan ol aňlamaklykda-da ugry ýok ýagny. Hawa, köp o-da köpden köp ýalňyş çykýar. Üstünden düşýäni-de bar. Şu ammarymyzda bir Hudaýyň bendesi sen oguljyk boljak diýip maňa papajyk aňry bäri hemme zat alypdyr maňa höwes etdirdiler. O-da soň gyz boldy gurban boldugym. Bereketli bolsun, gyz-da bir nygmat. Ýöne aýtjak bolýanym şonda şu formda bir aldaga düşdi diýjek bolýan. Şu taýdan. O zatlara juda göwün bermeli däl. Ony Allah biler. Olaň-da aýdany, bulaň aýtýany näme bilýäňmi ode? Şu wagt bir adam aňyrdan gelýär-de gaşyny çytyp gelýär. Eý, şuňa bolup ýörşüň ugry ýok diýýäň-de sen. Şaýt ýalandan gaşyny çytyp gelýän bolsun-a. Gaharlylyk gelýärmika diýýäň-de sen. Onuň şo suratynda bar, a bi ad şu ýagyn bir zat ýagjak, şo aňyrdan bir syry bulutlar zatlar göçüp urýarlar, bular-da şol Dürbinle bilen zat bilen gözläp urýarlar. Şondan bir adam aňlapdyr, tejribeden şeýle bolýar. Çopan bolsa bolamalyň gürrüňi. Özlerden piş-bini diýerdi. Öwden aýtmaklyk şeýle bolsa bolamaly. Ylmy ýagyny däl musulman doganlar. Şo zaýyn muň hakynda ýalňyşmaly däl ýa. Hawa şeýle. Hop. Nädeken? Bu tada bir aýaty Kuran tagaza edipdirler. 38-nji aýat Sureýe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden göreýin. Eger aýatyň manasyna zadyna ýetik bolsam aýtyp bereýin hem inşallah taala. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suresi nädekem? Tagabun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nädekem inşallah. Näçenji aýaty? 38-nji aýaty. Hop göreýin. Nädekem? Hawa. Bu tada 38-nji aýat Allah tebarek we taalanyň pak kelamynda Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Bu tada şol Allah tebarek we taalanyň Allah taalanyň ýoluna harç etmeklige çagyrmaklygyň gürrüňi. Tud'una litunfiku fi sebilillah. Çagyrylýarlar ki näme? Allaň ýoluna harç edilsin, harç etdiň diýip-de. Feminkum men ýebhal. Siziň bazyňyz bar, bahylçylyk etýäňiz diýipdir Hudaý Taala. Allaň ýoluna harç et diýip aýdylanda. We men ýebhal fe innema ýebhalu an nefsi. Her kim Allaň ýoluna harç etmekde bahylçylyk etýär, ol özüne bahylçylyk etýär. Çünki sen Allaň ýoluna harç etseň, Allah Taalaga berjek. Allah Taala sen garz berip dursuň. Hudaý Taala oň ýerini hem dünýede hem ahyratda hetmin doldurjak ýani. Wallahul gani. Allah Taala ki muhtaç däl ki. Biz Allah ýoluna garz berip bermeli. Hudaý Taala muny ýöne Kuranda şu formada getiripdir ýani Hudaý ýoluna harç etmeklik haýgytynda. Wa entumul fukara. We garyp siz diýýär Hudaý Taala bizlere. Wa in tetewellaw eger siz ýüz öwürseňiz Şu form din-diýanatyň bir ähkamatlaryny zatlaryna dogry durmaklykdan, hawa, ýestebdil kawmen gaýrakum, Hudaý Taala siz etmedigiňiz diýip Hudaý Taala dini ýere şahda galjak däl. Biz bermämiz bilen Hudaý Taalaň bermeli adamlaryna ýetmän durjak däl. Allah Taala ýene razykdyr, olaňkyny-da berer, diniň işi eder, summa la ýekunu amsalakum ola siz ýalak bolmarlar diýipdirler ýagny. Bu aýatyň üstünde ulamalar kän gürrüň etýärler. Sahabalaryň hakynda inen aýat. Sahabalar Hudaý Tagala we in tetewellaw eger siz ýüz öwürseňiz, ýestebdil kawmen gaýrakum, sizden başga bir jemaat ýere getirer, ýerine getirer diýdi. Sahabalar ýüz öwürmäpdirler ki, olaň ýerine barahym şu zamanda başga bir jemaat barahym şu suratynda orta geler ýaly. Sahabalar Pygamberimiz şol aýdan ýerine diýenine görä amal etdiler we suratynda Iranda aldylar, Rumda aldylar suratynda Allah Tagalaň beren wädesi bar sahabalaryň hakynda. Onda şular aýdyp bereýin. Leýestahlifennehum fil ardy kemestahlefellezine min kablihim. Aýatlaryny bilýän ýöne aýatyň haýsy bardygyny bilemok. Sure-i Nur ine lekem 55-nji aýatda Allah tebarek we taala wa'adallahu amanu minkum Allah taala Sizden iman getiren adamlara diýipdir-de, sahabalara diýýär Hudaý Tagala. Sizlerden iman getiren adamlar Allah Tagala wade berigli, imana iman, ameli salyh edipdirler, leýestahlifennehum fil ard, ol ýeriň ýüzünde sizi halyfa etjek, başlyk etjek diýipdir Hudaý Tagala. Ki şo Hudaý Tagalanyň ýanynda sahabalaryň imany kabul bolansoň, amallary kabul bolansoň Hudaý Tagala şo wädäni ýerine ýetiripdi. Syddyk geldi, Faruk geldi, Hezreti Osman radiyallahu anhu Iran Afriga bilen Şu suratynda Iran bilen Turan bilen nagt ýere aýlanypdy ýeriň ýüzünde, Hudaý Taala şolary baş etdi musulman doganlar. Hop, suratynda Hop. Munda tatyny bir göreýin. Hawa şeýle. Hop, boldy. Taýda başga bir sorag barmy bir göreýin. Aý bu Aýatul Kursi hem taly bir zat diýipdirler ki Aýatul Kursi bilen başga bir adamy Kuran bilen jadu edip bolýarmy diýipdirler da. Men muň hakynda bir ilmim ýok ki Kuran bilen jadu edip bolsun ýa bolmaýar. Kuran Allah Taalanyň kelamy. Ebede şony beýlesini beýläk ýazyp, beýlesini beýläk ýazyp, şeýtanlardan zatlardan kömek alyp, bir zatlar etýän bolsa etýändir, men muň hakynda ylmym ýok dogrusy, bilemok dogrusy. Peder ike fowt kerdi, bir ata ölüpdir. Peser gofte be dohtarha ers nede. Gofte, aýa mişe peder gabl az merg mi tawanat hemçinin kar konat. Ata-da sorag şi, ata ölmäkä ogly bolmaly, ogul diýipdir, däde şu gyzlara mirasdan berme diýipdir-de. Ata şeýdip başarýarmy? Ýok, ulakan zulum musulmanda oglum. Bir göwüsden süýt emen oglan-uşak, ogul bolsun, gyz bolsun, öz bileje garny bir aýal doganyň, sen näçe erkek ki sen aýal doganlaňa miras berme diýip aýtýarsyň, he? Tüf sen erkekmi sen ahym seni? Sen aýal doganlaň elini tutmaly. Sen aýal doganlaňy gözlemeli. Sen erkek bolup sen bu gün ataňa diýýärsiň aýal doganlaňa miras berme. Bu bir gürrüň. Eger ata şol oglanyň aýdanyny edip gulak asasa, ulakan zalymyň biri şo. Sen hä diýip, oglan-uşagyň hakyny bermekdir. Şerigat oglan-uşagyň hakyny belledigi, sen ata bolup kimkä sen oglan-uşagyň külden mährum etýärsiň ahyr. Şo suratynda bar ahym aýtjak bu bir ulakan günäkärçilik. Ata, ata ulakan günäkär. Sen nämäň hakyna oglan-uşagyň deň tutmaýarsyň? Näme şerigata görä tutmaýarsyň? Näme diýip sen şerigatyň bir beren maly derekli ki malike sen äpberip barýarsyň, yzyňkylar äpberip gitjek şu gezek dogan-gardaşlaryň arasynda kine kudurat goýýarsyň. O gyzlaň o tada bar ahyn seň ogluň ýegeni bolupdy oglanlary. Oň daýysy bolupdy daýy ýegeniň arasynda, körekeliň arasynda bihut mal derekli kine kudurat oklamak musulman dogan bu ulakam bir günäkärçilik türkmen bir zat bolsa gabrynda dik oturar diýýär ol adamlar. Gabrynda dik oturar ol adamlar. Hop. Tabi musulman doganlaryň biri Sakifi Beni Saideden sorapdyr. Ol şu Medinede bir mekanyň gürrüňi Sakifi Beni Saide. Bu şu taýda Hazreti Siddik radiyallahu anhu şu taýda hilafatdan çürim yani bir gol alýarlar da, beýet edýärler. Şo şoň jaýy ol. Sakifi Beni Saide diýýär. Hop. Başga soraglary gözläýli. Ine ekenim, muny jogap berdik. Jazakumullah we aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Hawa. Hop. Muny da jogap berdik. Her soragyň yzynda bir zat diýipdir-de, milletiň aýdany hawaşynasydan hawa şeýle boljak ýok-da, bu bir Tahmin-da, bir gümänmi, bolsa-da bolamaly, bolmasa-da bolmaly däl-de. Gözüňize türkmen özüň aňlapsyň, ýaňy aýtdym-a. Ýagyn ýagjak, ýagyn ýagjak diýip milleti hoş edip haram gum ýagdy bilýäňmi nätse bir. Hop. Sada başdan türkmenistançy doganlar bir tane sorag ýazýarsyňyz. Mende siziň hatyňyzy heniz öwrenemak. Inşallah öwrenerin-de bolýamy. Öwrensem inşallah okap siziňkinde soraglaryňyza jogap bererin inşallah. Soragda köpüsi Türkmenistan tarapdan dogrusy. Hany göräýli näme diýipdir göreýin. Ýa kyn bolýar ştada nagadar soraglar bar inerde kem ýazylypdyr. Essalamu aleýkum muny okyp başarýan men. Gowmy ahun sorag jogap da Hop. Men biraz ýazan soraglaryma baraýyn, kän wagt almaýyn. Bir musulman doganymyzyň soragy şu ki buks, king buks bolsun, haýsy buks bolsun. Buks oýnamaklyk halalmy ýa harammy? Dykgat ediň öze, Pygamberimiz ýüze urmaklykdan nehy edipdir. Ýüze urmaklyk günäkärçilik diýipdir. Şu taýda men Molana Reşid Ahmed rahmetullahi aleýh Fetawaýy Ahsanul Fetawada men şonda okadym, Hanefi mezhebiň mu'teber ulamalary boksbazy haram diýipdir şo. Indi bärde boks oýnasaň, bilýäňmi? Kellä urman ýöne özünden gorymyzdan çürim, kafirleň öňünde gorymyzdan çürim, duşmanlaryň öňünde gorymyzdan çürim. Ýöne kellä urma ýok, ýöne manahym häk etseň ýöne oýnasaň, ol aýra bir gürrüň. Indi boks eke şu wagt biz bile kellä urýarlar fakat Musulman dogan bu haramda bu oýnagy oýnamaly däl ýagny. Ha, ýumruklary bäräkden ýöne bir temrin suratynda, oýnag suratynda suratyny deskeçler gawilendirip barahym eliň üstüne ýa baky ol mitliň üstüne ursaňyz inşallah onda bir müşkil ýok ýogsam hemin tory ýüze ýüze urmaklyk musulman dogan şerigatymyz ony nehy edipdir gaýtarypdyr ýagny etmeli däl ýagny. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şi, Sünnete mutabyk toý etmekligi aýdyp berseň diýipdir-de. Janly öldürip hetmi millete iýdirmelimi, milleti çagyrmaklyk gerekmi? Pygamber aleýhissalamyň wagtynda iki zat beter ýeňilmişdik. Iki zat beter ýeňilmişdik. Birä toý, birde ýas. Pygamberiň metjidini süpürýän bir zenana bar. Ölüpdir. Sahabalar namaz okypdy baryny gömüpdirler. Pygamberiň bir giden ýeri barmyş. Pygamberiň habary ýok ýaly. Ha, şu bir ýeňilmişdik ýani bir ölende jyna namaz okypdy gömmeklik. O ýerden aýat 3-i, 40-y bu zat ýok. Beter ýeňilmişdik. Ondan toýda beter ýeňilmişdik. Ine arkadaşlar hadis bar. Men şony taýýarlap goýdum. Ine hem geldi. Hawa. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu. Abdurrahman bin Awf radiyallahu anhu sahabalaryň baýdan baýynyň biri. Jae ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelýär. Osam we aleyhi atharu sufratin. Bir ýaňky atyryň reňgi bar diýýär, sary. Fa akhbarahu ennehu tazawwaja imratan min al-ansar. Özi bu taýda rowaýatda gelýär, özi men zenanyň Ensarynyň biriniň heleýini aldym diýýär. Däwede sahaba öýlenipdir, pygamberiň habary ýok. Hiç habary ýok. Rahat çykmyşdyk-da. Oň kem sokta ileýhä, mehriýe näçe berdiň, palança berdim diýýär. Onda şonda diýipdir, Awlim welew bişätin diýipdir. Milleti çagyr-da bir toýjaga tut diýipdir. Bir goýun öldürmeli bolsa diýipdir-de. Oň şu taýda musulman doganlaryň özi mustahap şi, Sünnet Resuly aleyhisselam şi toý edeňde nika edeniňi bir çagyryp bir hoşluk etmeklik, belli etmeklik. Nämeden çürim? Bu-da aslynda ulamalarymyň hikmetiniň hakynda diýerler, töhmetden gaçmakly diýýär-de. Näme töhmetden gaçmaly sen palanyň gyzy bilen gezip ýörsiň, sende toýda tutan zadyň ýok. Toýda eden zadyň ýok, hiç kim habary ýok. Bu nädip gezip ýör diýerler-de, bilýäňmi? Onsoň şo taýdan şol toý tutaňda Belli bolýar-da, palanyň palanyň gyzyny aldy, indi şoň gyz, şoň aýaly boldy. Töhmetden gaçýas, bilýäňmi? Muny şo taýdan elinden gelýän bolsa, şo suratynda bar ahym bir sadakaýy bir zat diýip berilip-de, şu suratynda bar ahym şony eýlam etmeli. Hom, sünnete mutabyk ýöne boldy, begelýänden soram, asyl sünnete mutabyk toý etmek bolsa, öňçä şony almaklykda biz maslahatlaşmaly. Gyz oglanda şeýle, barmaklykda, erkek oglanda almakda maslahatlaşmaly, edebini, ekramyny soragmaly, idemeli. Pygamberimiz öýlenmeklik dört zatdan çürimdir, ýa awdallygyndan çürim, ýa malyndan çürim, ýa abraýyndan çürim, ýa dininden çürim, dinlini intihap et, dinlini seç, gönenersiň diýipdir. Onam şu taýda maňa asyl dinli bolmaly. Awadan bolsun, dinli bolsun. Baý bolsa bolsun, dinli bolsun. Abraýly bolsun, beter gowy zat, dinli bolsun. Asyl asyl din bolmaly ýöne. Din bolmandan soň awadallygynda derdi degenak, baýlygda derdi degenak, abraýda bize derdi degenak. Dinli bolsun, awadan bolsun hiç bir aýdýan. Onuň owal başynda şo dinini gözlemeli. Dindar seçmeli. Ony seçmek näme üçin bäş wagt namazyňda gyz, oglan doga etsin, Ýa Rabbi Alla maňa bir kyýamat ýolunda kömekçi ber. Din ýolunda kömekçi ber. Bir hudaýlykly adam ýa Alla maňa sataşdyr, hudaýlykly zenan sataşdyr. Öňçä şoň hakynda doga etmeklik gerek. Öýlenmeli bolsaň inşallah taala gyz, oglan hulasa bir-birini ahyr söýmeli bolar. Onuň şo taýdan şerigat boýunça bir-birini görmeklik gerek. O görmeklik ýöne bir otagda däl. Hol erkek daşaryk gelnimiz sag durur, gapyň agzynda. Oglan daşary çykar, oturar, turar, bärsini bakar. Gelni ony görer, onsoňrak o daşary çykar. Ýa fark etmeýär. Ikisi bilelikde gelýärler, bir-birini bir görýärler-de, ýüzi-gözüni, zadyny görmeli. Oturyşyny, turşuny görmeli, ýörüşini görmeli. Onsoň begellediňmi indi? Begellediň. Begellän bolsaň, o çaga ýa-da soramaly diýdim-de. Soran soran barasyn görýärsiň zat begellediňmi? Begellemeseň el çek. Begellediňmi? Soranda dogry däl diýseler el çek. Begellediňmi indi hawa istihara okaýmaly. Iki rekat nefil namaz. Hemişe erteme iki rekat sünneti ýalak, iki rekat parzy ýalak. Ahyr namaz hem öz tertibinde doga edip ýa Rabbi Alla şu men näsini aljak gawy gördüm ýa Alla sen bilýäň men bilemak ýa sen kadyr men kadyr däl ýa Alla men seniň uly fazlyňdan isleýän Arabiça owadan dogasy bar. Näpon bolsa türkmençe doga ediň, ýa Allah şu meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ýa Allah şuny ugrukdyr, ýogsam ýa Allah şuny başyndan saw diýip bana hem doga etmeli. Istihara diýýär. Dogasy kime gerek bolsa ýazgylja Türkmenistan hatynda, bärki hatda-da mende bar, gürrüň bergilje, dogasy okygylja, hetmin şuny şeýdiň, um istihara okaýaňda belli bolýar-da, haýyr-şerrini Hudaý saňa belli etýär. Näporum belli etýär, uzak bir gürrüň ol. Oňa istiharaň gulak asmaly bolýarsyň. 20 dakada gürrüň, 20 minutda gürrüň berdim şoň hakynda. Onam inşallah şeporym şuporym öýlenseňiz şuporym marahym toý etseňiz inşallah da gönenersiňiz gyýlyk bolmar inşallah dünýe ahyratyň abat bolar oşo dogrusynda toram toý etjekmiň ýeňiljek da ýeňiljek hemmesini bir günde sowuk goýbermeli agşamyna toý ertirine toý beýdip bermeli bir gijesinde toý etýärsiň marahym sowuk görse ýeňiljekde o şeriýete mutabyk heleýle. Aýra bir haýýatda, erkekde haýra bir haýýatda, aýra bir haýýatyň ýom ara perde çekmeli, heleýli erkekde bir-birini görmeli-dä. O suratynda şerigatda näpon toý etmeli, günä etmeli-dä. Her bir suratynda günä etme. Ha millete arak içdiren bolma, millete oýun çykardan bolma, dans etdiren bolma, tirýek beren bolma, nas beren bolma. Şoňa meňzeş bihut barahym haý-hudan etýän bolma, toý etjekmi diýip bäş wagt namaz jamaatyndan galýan bolma. Şurada şerigata görä toý etme musulmanlaryň. Şoňa sünnete mutabyk baran şurada toý etmeli. Ha janly öldürip oňa muňa toý edeňde hatmi bermeli diýen gürrüň ýok ýaly. Elinden gelýän bir goýun öldürip sadaka ber millet çagyr yza şerigata görä. Ha bir muňa oňa muňa iberseň iberseň iberipdirsiň. Ýöne hem men seniň ýöne boýnumda däl ýöne. Hop. Kitabda bir arabiýatdyr hal yejibu en yekuna hunaka inde adede li edai salatil jum'a Hel yejibu en yekune hunake adedun li edai salatil jum'a. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Jumga namaz Hanefi mezhepde on rekat hetmin okylmaly. On rekat hetmin okylmaly. Öwünde bir iki rekat bar, soňunda bir iki rekat bar. Jumga saýylanak, ýöne okysaň beter gowy ýöne. Jumga hetmin ýöne okymaly diýen gürrüň. Başda näme? Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Kepini dogurlaýyn. Jumgada üç zat bar. Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok zat bar jumgada. Hetmin okymalysy bar, okymaklyk gerekýäsi-de bar. Okymalyk gerekýäsi näme? Şu ehtiýaty zuhr. Okaýarlar-a, gerek däl şu musulman dogan. Hanefi mezhep boýunça, meň eden tahkygym boýunça ýok zat, gerek. Kitapda gelen ýerler bar, fetwa oňa degýär, dogry däl. Hom ikini het okydan sogap okymasaň günäsi ýok näme başda metjide gel ýaňky salat ýaňky az näme Tahiýatul mesjid bar iki rekat okydan sogap okymasaň günäsi ýok ahyrda iki rekat sünnet hazyr wagt bar okydan sogap okymasaň günäsi ýok emma garada on rekatda dört rekat sünnet iki rekat parz ymam bilen ýene dört rekat sünnet muny hetmin okymaly metjitde oky sünnetleň öýde okysaň beter sogap eken ony ýokam bar ol ham bir günäkärçilik bolýar bize ýani hop baraýly. Men bende ýek dogtara dost daram. O hem men amma madereş narazy. Gonah da diýipdir. Hop, tada musulman doganymyzyň biri soragy şi. Men bir gyz gaworýan diýipdir. O da meni gaworýar diýipdir. Nänesi narza, men näme diýen diýip aýtjak bolýar. Dykgat ediň öze, şunýalak ýerde ýaňky aýdanym. Sen gowurýarsyň, o-da seni gowurýar. Gowurtdygyň bir-biriňi hawa, şeýlemi indi, sen şuň hakynda ystyhara oky. Ystyharany gel inşallah ýekelikde men saňa öwredeýin. Haýyr bolsa ystyharasyň ugrugar gider. Şer bolsa-da ugrugmar, haýryň şonda diýip sag bol şondan. Ýogsam barahym bi daşy jäjek, içi möjek bolsa bolamaly. Bizler kän ilerlemäň bu zatlaryň hakynda. Aýtýan zadym gyndyr ki, ýöne kitaba görä şeýle. Ystyhara okymaly. Haýyr bolsa urugar, şer bolsa urugmar. Ha, oň şu taýdan ondan göwräni çekmeli bolar ýaly. Bu taýda musulman doganymyzyň biriniň soragy şy ki, zenana ýüzi-gözüne ak kerem zat çalyp özüni owadanlamaklygy günäsi barmy? Günäsi bar hawa. Gaty günäkärçilik haçan namähremlere özüni owadanlasa. Halka özüni köketse. Hä, gaty olakan günäkärçilik. Diňe adamsyndan çürim bolsa, hop bu taýda dogany bar, görüp dur mähremi, bileje daýysy mähremi, olara aýby ýok. Emma namähremlere kökelmeklik, owadanlygyňy, bu Hudaý saklasyn olakan bir günäkärçilik. Başga adamlaň zyna, gözüniň zynasy bar, gözüň zynasy bar. Pygamber El aýnu tezni, göz zyna etýär diýipdir. Gözüň zynasy näme? Gözlemeklik. Gözlemejede gözletýärler şeýdip, bu bir olakan bir günäkärçilik musulman doganlar. Tada musulman doganymyzyň biri diýipdir Dawede şu bir ulkan zatçy. Mohum soraglara jogap ber diýdi. Musulman dogan Dawede sen ahun mollaň arasynda ýaşap ýaň. Sen häli şindi metjidiň düýbünde ahunjan salam aleýkum Amanly ahun palan zat näme bolýar diýip duň. O başga ýerde ýaşap ýörenler bar. Şaýat saňa mohum däl bolsun olara gaty mohum gardaş. Ohm muny oparym düşünmeli däl. Hawa. Oparym düşünmeli däl. Mohumdan bize mohum däl. Biz milletiň ahun mollaň arasynda ýaşap gezýäs. Olara gaty bir mohum ýaly. Hop. Ýaňky 38-nji aýatyň hakynda sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden hawa. Ha Hazreti Selmanyň kowmundan diýip hawa. Iranilerden ha diýip şu surada bir hadys hadys hawa hadys bar şoň hakynda ki onda şu Imam Azam rahmetullahi aleyh diýip şu suratynda şony şoňa ýorýan ulamalarda bar hawa. Bu soraga jogap berdik. Tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Muhammed Eli Kleý musulmandy. Ol suratyna barahym ona ne buks oýnaýar diýýär. Şaýat olaň mezhebinde dogry bolsun, men bilemok. Men Hanefi mezhepden aýtdym. Olaň mezhebinde beýle bir zat bardyr ýa ýokdur men bilemok. Ferezen, olaň mezhebinde ýok bolsun. Muhammed Eli Kleý maňa saňa pygamber däl kim ol. Ýa men pygamber däl. Men bir zady ýalňyşypdyryn. Delil bolmaýar oň dogrulygyna. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ha, biz melak näme? Kurany sünnet. Şerigatyň öz aýtýanyna görä. Haýsy bir musulman bir zady ýalňyşypdyr, fetwa oňa dogry bermäpdirle, ýa hulasa oňa ýetmäpdir, ýa şe başga mesele fark etýän bolsun. Oň gürrüňi aýry bir musulman dogrudan. Şu wagtam ana biziň öz aramyzda nagat ahulla bar, zatlar bar bilýäň, dogry mezhepdäki zat defelek kesip ýerler. Onda sen şolara näme diýmeli şu zat? Mezhepdäki ýok zady bar edip kesip ýerler. Bar zady bar ýok edip kesip ýerler. Onda şu delil bolýamka aý şu şol şoly edende şerigatda barlygy bolsunmy? Ýokda. Bilmän diýýär, görseň. Ýogsa bilse-de etmän kesip ýer. O delil bolmaýar musulman dogan. Bir zat dogrulygyny ýa egriligini. Hawa. Hawa. Ine zelzele kary hudas. Hawa. Tada musulman dogan bir geň zat sorapdyr. Näme diýýär? Sorag şu. Ýer titremeklik Hudaýyň işimi diýipdir diýýär. Älem jahanda ma teskutu min warakatin illa ýa'lemuha. Bagdan ýaprak gaçsa-da Hudaý Tagala şondan habary bar. Ýer titremeklik o-da Allah Tagalaň emrinde. Elbetde Hudaý Tagala şu dünýede esbap goýupdyr. Ýagyn-da ýagdyrýan Allah Tagala ine bulut bar, ýel gelýär, zat etýär. Ýer titrejek bolsa aşagynda şuň bar, agyň godazala bar-da ýeriň aşagynda. Şola agym dönüm bolýar. Kimiň emrinde? Allah Tagalanyň emrinde. Allah islän ýerinde suratynda ýer titretýär. Oň ýer titremekligine näme sebäp? Sebep haý mänewi bolýar, günähler köpelýär. Şo derekli bar Hudaý tebarek taala umumy suratynda o zatlary azap edip indermesi bar Hudaý saklasyn diýen. Sada musulman doganymyz diýipdir ki, näme araýyş diýdi. Awadanlamaklyk özüňe näme? Parh etmeýär sen awadan don geýseňde bu-da bir araýyş. Sakgalyňa ýag çalsaň bu-da bir araýyş. Ýüzüňe kerem çalsaň bu-da bir araýyş. Murtuňy aýyrsaň bu-da bir araýyş. Şerigatyň öz ejaza berýän suratynda sen özüňi awadanlamaklygyň-da bir aýp ýok. Elbetde şu belki şimiýaýy zatlar bar, şu zatlar kerem ýene bir zat. Başardygyňdan şu zatlary çalmaň gardaş. Şunda tebigy zatlar däl. Şunda geljekde ýüzüňi haraplaýan zat. Pygambaryň sünnetinde men bir hadys okydym. Ýüzi-gözüň awadan edesiň gelýärmi? Çişinde çürük, şeýle ýygrylmasynmy? Tagam iýýäň, eliň bilen iý. Eliň bilen iý. Ondan soram, ahyrda-da şu barmaklaryňy ýala. Ýala barmaklaryňy. Agzyňa barmagyňy salma. Şeýle ýala. Hawa etde. Onsoň ondan soram ýag, eliň ýagjagy bolýa-da, şeýle ýuwýaň-a, sabyn bilen ýuwma. Hawa edip aýyrdyňmy, şony şeýleje ýüzüňe sürtetem. Inşallah şoň berekedine ýüzi-gözüň sap bolar we ýüzi-gözüň şeýle adyr-adyr bolmaz. Elbetde bir zat-da bar-da, şo şu ýaglar bar, ýag, ýaglary öwez edeýli. Şu Döwlet agaň bejerýän ýaglary bar-a. Meň bajam bardy, bir ýerde bir sade karhanada işleýärdi. Hawa, şu ýegana hyzar bar, şonda işleýärdi. Şo ýagdan özi asyl ýenak. Şo taýda bir zatlar görýär, aslynda iýer ýalak däl diýýär. Başarsak mal ýagy alaýly. Mal ýagy-da künji ýagdyr, bilmeýän zeýtun ýagdyr. Baha diýip durma, jan saglyk gerek däl saňa. Sen şu günki şu bärdäki ýaglary iýip-de, ine meliçilikde artykly gurbanyň bolaýyn. Salynjak zady iýeli, arassaja zady iýeli. Bolmasa ýek ýag ondan-da garsaň gararsyň, ýöne şi mal ýagy bilen künji ýagydyr ýene bir zat ýag, çigit ýaglar garaňda, Şo ýagdan baha däýýän etjek bolýan. Şu ýagymyzy dogrulaýly, suw, nädäki ýagyn barda, başarsak ýagyn suw içeýli. Bolmaýamy häki tesbilerden alyp suw süzüp çykarýar awazallap, şondan içeýli. Şiriň suwy bir şi şäheriň suwy haraplygyny biljek bolsaň bara, şoň agzyna bir ýaňky heleýleň geýýän joraplary bar ýukajyk. Şondan geýdirip ýedi gün bir dakdy goý içindäki daşlary sanasaň, näçe däne daş bar içinde. Harap edýär küllen içmeden. Şol suwy dogrulamaly. O birde duz-da türkmen duzumyz bar etreň duzy şu duzy almaly. Şu wagt şu bejerilen duz bar-a ýotdar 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 diýip babajan şuny şuň hakynda yştyba edipdirler şola. Yştyba edipdirler. Ha, onuň üçin üç zat dogrusak bar-a beter jan saglygymyz köpeler. Feşar hun ganyň feşary artypdyr, ganyň feşary. Ha ol barmy şu dert näme? Ýokdy. Nirden döredi şu şu duzdan döretdi Gurbanguly. Onsoň şo zadyň özi duz, etrek duz alaýly. Akgalada satýan oglanlar bar. Kümetde satýan oglanlar bar. Hawa. Ýolma salýan satýan oglanlar bar. Bar şul oglanlar. Duz, türkmen duz. Eger etrek duzumyz bolsun. Suw, ýagyn suw başardygyňyzda. Bolmaýan tesbiýäni alaý. Ýag-da mal ýagy alaý başardygyňyzda. Inşallah şu üç zady dogrusak bar ahym. Inşallah galan zady inşallah göterer. Ýogsam bu zatda beter bir ýagny bulaşykçylyk bolarda kän. We bir-de hejamat edeýin wagtly-wagtly. Şu arka iki ýaşyň arasynda bar-a, iki ýaşyň arasynda pygamberden şeýtan ýetýär diýipdir. O şeýtan ýetýär diýipdir. O şol şo zatlary hejamat edeňde hapa gan çykýar. Beter jan saglygyna gowudyr. Inşallah şu zatlary etsek inşallah beter gowy bolar. Bu taýda arapça ýazan dogan adamyz hem. Hä Ptada boldy. Ptada musulman doganymyzyň soragy şy ki näçe nefer bolsaň jymga okysaň bolýa. Şol owadan ýadyma düşmän dur. Ymam bilen üç nefer ýa ymamdan başga üç nefer. Hawa şeýle. Owadan ýadyma düşmän dur ýöne. Inşallah sorag aýdyp aýdyp bereýin. Ýa ymam bilen üç nefer bolmaly. Ýa ymamdan başga üç nefer bolsa jyňňy okysaň bolýar. Ýani bir olakan oba başga adam gerenak. Azyndan az şo barahym şo jüre bolsa jyňňy okymaklyga ejaza bar musulmanda. Hop. Tüwelemeden arapçany gowy ýazýarsyň. Maşallah. Hop. Taza men bir İrandaky soraglara baraýyn. Tada musulman doganymyzyň biri şu türkmen il arasyndaky daraň direňçilik geýilýä zat edilýä şundan aýt diýipdir bu bir uzak gürrüň musulman dogan gerek bolsa ýutubda-da bardyr feýsbukda-da bardyr şu suratynda ýaňky instagramda-da bar Otam aparatynda-da bardyr, telegramda-da bardyr. Gerek bolsa ýekelikden gel, inşallah özüm ibereýin. Mahsus bir gürrüňim bardyr, näçe berekdigini bilemak, namysly bolaýly, binamys bolmaýly. Ady-da şodur, inşallah şondan gulak assaňyz, gulak assaňyz köpden köp peýdalanarsyňyz inşallah. Hop. Sada musulman doganymyzyň biri soragyşy ýüregi agyryp sorapdyr ki, Filistin halkyna näme etmeli? Musulman dogan, elimizden dogadan başga gelýän iş ýok. Özümiz ulgy bolaýly, görelde bolaýly, gawy musulman bolmakdan alada edeýli. Oşa suratynda doga edeýli. Başga hiç bir elden gelýän iş ýok. Ýogsam lap ýatan ýolbarslar bar. Bu wagt şeýdip Rahym eglemejek kiçjikde ýaly. Asyl maňa saňa da goýjak zatlar ýok. Ýöne gynansa-da gidip bolmaz. Ýöne Elhamdülillah wel minne şu-da bir ümmaty yslamyň imanyň gudraty görnüp dur-da bilýäňmi? Azajyk jamaat külli dünýä göwnüne dur diýip aýdagaý. Elhamdülillah habarlar gowy gelýär. We inşallah Rabbim Allah ol iman eken men şu tada görüp durun. Inşallah Taala boş gitmez ýani. Ýemek gajak oglunyň elinde Kuran. Awunyp ýaty. Onda-da Allah diýip durlar. Ýa Rabbi Allah diýip durlar. Olakam bir gawulyk näme bilýäňmi şonuň arasynda? Öwlüýalar çagyranaklar. Filistinileň hiç haýsynyň agzyndan Allahdan başga zat eşitmersiň. Şuny Allahdan başga çagyrmak dogry diýdi. Şu Allahdan başga bize habarly diý. Diňe Allah Taala bizden habarly. Habarly bar perişdeler bar. Bularyň elinde hiç zat ýok. Bularyň elinde hiç zat ýok. Bular da mämur. Hudaý taala aýdanyny etýärler. 360 sene perişde bar daş töwereginde, hemmesi mämur. Allah Taala näme diýse şony etýärler olar. Bulara sygynyp bolmaýar. Biziň türkmenlerimiz ýalňyşyp baran, o ýok, öwlüýalar çagyryp gelip ýörler. Bar perişdäni çagyryp bolanaka. O ýok, öwlüýäni çagyryp ýörler. Nagadyr bar ahym, hakykatdan daş düşmek. Onuň üçin inşallah onuň hakynda doga edeýli. Şondan başga gelýän iş ýok elimizden. Tada musulman doganymyzyň soragy, bir näçe tane kitap bize at berseň, imanyňy güýçlendirsin diýipdir-da. Imana kuwwat bersin. Imana kuwwat bermeklik diňe kitap bilen bolmar elbetde. Doga bilen bolar. Gawy dostlar bilen, gawy boýdaşlar bilen gezmeklik bolar, telekiden göwräňi çekmeklik bolar. Elbetde kitaby gezek galsa Menzere-i Merk. Şo kitap beter gawy kitap. Men şo kitaby 16 ýaşymda okyp çykdym. Şu wagtda, şu wagtda şondan özüm elhamdülillah ders berýän. Bu suratynda şol beter gawy kitap. Şu şony imanym bolsun. Ondan sonra bärde nälekem şu kitap Futuhuş Şam iki jilt täze çap boldy. Asly arapça, fars dilinde bar ahim terjime edildi, perwedi ýapyldy. Beter gowy zat. Haýatus Sahaba beter gowy zat. Şo suratynda geçenleň dessanlary, hekat dessanlar barda, pygamberler bolsun. Öwlüýalar bolsun, şuhadalar bolsun şolaryň dessanlary gaty imanyňa şular täsir goýýarlar. Şu zatlar inşallah edinsek beter inşallah gowulyk bolar inşallah taala. Hop. Bu taýdan başga sorag ýok. Türkmenistan şu doganlaryň gapdalyndan hany şu arapça bar bolsa arapçany okymaklyk aňsat. Hawa. Başda arapça görnüp duran ýok ýaly bolýar. Köp sorag bar. Ýöne okyp bilemok gynansak. Hem bir çerwini çerwňe şeými? Soragym bardy sizden diýipdir. Soragyň itelek ýazan bolmaçam. Ýok, ýene satyp boljak diýýär. Hop. Bu tada ýene bir soraga baraýly. Bu-da beter möhüm soraglaryň biri elbetde. Bir adam diýipdir, men pişigi gawarýan diýipdir. Pişik diýen mişigi men gawarýan, saklamaklygy-da beter gawarýan, ýöne şu pişik diýipdir, öýe tezek etýär diýipdir. Şuny näme etmeli ahun aga diýipdir. Öýe tezek etýär diýip. Näme etmeli şuny diýýär. Ýoly şu musulman doganlaryň göze. Öýüň bellije bir ýerini açyk goý ýa deşik goý. Şu pişige bir ýol aç. Heýwan özi Hudaý Tagalaň ýaratmaklygynda aňlaýandyr daşaryk gitmeli, guma tezek etmeli, özüni awzalap-da gömýändir. Allatagala şoň wujudynda goýan zady şo. Öýden bir deşijek bellije bir ýer hemişe şoň girip çykmasyndan çirim açda goý ki halan wagty girsin halan wagty çyksyn, onsoň inşallatagala gider özi daşaryk. Ýok, ondan bärde bolmaýan bolsa haýsy bir zadyň başyna şondan bir zatda girse girän bolar. Gorkýan bolsaň-da eçerde birden jäbe Şu jäbäň içine bir taryban bir dört barmak ýalak gum içine guýda goý, arassalapjyk. Şol özi şoň içine tezek edip-de öwrenýändir özi. Şoň içine oklasaň özi oturar turar öwrener şu zady gum barlygyny bilýändir. Ýöne şu gumy ünçe şu gumy yzarlaýarda şoň özi. Ünçe şu gumly ýeri yzarlaýar, çäresini tökedip öýde tezek etýär dagy. Gabadrak ýerräkde goýsaň haýaldyr özi adamlaryň görüp duranyny etmezegräkdir. Oň şo torsyn inşallah taş iki iş etseň Allah taala nesip etse ol kynçylykdan-da gutularsyň inşallah taala. Soňky sorag iki hä soňky soragmy? Soňky ta sorag ýok hawa ýazanlamdan daşary ýurduň soraglarynyň biri şi musulman doganymyz sorapdyr aýal adam mowlud okymak bolýamy diýipdir. Mowlud hany diýip şu wagt şulaň okyp beren mowlud hanysy Aýala-da dogry däl, erkege-de dogry däl musulman dogan. Näme dogry däl? Hany şu kitabyny inälekim ýanynda alyp goýdum. Inälekem şi şudan mowlud kitaby şi. Ady-da ýazygly, Mowludun Nefi, Nebi, Şereful Enam ýazygly. Ussat El-Haç falan falan ahunda ýazygly, hemme zady bellije inälekim suratynda. Şuň ýerlin-ýerlin ýerinde şu okylýanda ýalňyş ýer bar. Şu mowlud diýip okyýan kitaplarynda ýalňyş ýer bar. Ine KMWD men şu öz elimdäki çap näçenji ýylyňkyka ýazygdym bir göräýin. Ine kem 1379-njy ýyl çap bolupdyr. 80 diýeli, 90, o tarapdan bar 423 ýyl-la bolupdyr taryhy şu kitabyň çap bolanyna. Otam şuňwede dördünji sefesinde 38-nji sefesinde o belet goýdular bulary. Bir-de ptada inäle kem. Hawa. Beýlesine düşdümka? Hawa. 78-nji sefesinde. Pygamber aleyhissalama şyla şu öz goşgularynyň içinde, dualarynyň içinde Ýa Muhammed diýip gygyrýarlar. Pygamber aleyhissalama biz nida etdi bir dualarymyzda şygyrlarymyzda, şahyrçylygymyzda bir zat diýip Hudaýa Pygamber sallallahu ady gelme bolsa, dua diýip Hudaýa pygambere ýalbarmak ýok. Hudaý saklasyn bu dünýede. Osam aýtjak bolýanym bar ahym. Şoň hakynda pygamberimiz hetmin bar ahym ýa Resulallah diýmeli. Ýa Nebiyallah diýmeli. Ýa Habiballah diýmeli. Pygamberimize ýa Muhammed diýmeklik haram musulman dogan. Aýatyny getirip bereýin. Doga Resuli. Ki doga ba'dikum ba'da. Näme kenem? Oraya getirýärmi? Getirer inşallah. Hop. Liwa. Ze. Indi göreýli. Ine hem aýat Kuran geldi. Sure Nurda. Sure Nurda 63-nji aýatynda Allah Taala la tej'alu du'a rasuli beýnekum ki du'a ba'dikum ba'da. Pygambary çagyrmaklygy öz araňyzdaky ýalak etmäň diýipdir-de. Ýani sen ýa Kerim, Kerim aga, falan aga, falan aga diýýäň, ýa diýen eý diýip aýtdyk-da, Eý Kerim, eý falan. Pygamberimizi çagyrmaly bolsak, hetmin Kuranyň hökmüne görä ýa Nebiýallah diýmeli. Ýa Habiballah diýmeli, ýa Resulullah diýmeli. Ýa Muhammet diýmeklik näme? Şu aýaty Kurana görä Allama Moleý Kaý rahmetullahi Hanefimiziň ulamalary şuňa haram diýipdirler gardaş. Pygamberimize ýa Muhammet diýmeklik haram. Ozal gynansak-da şu başda Murud kitabyny inýän eken, dördünji sefesinde Esselamu aleýke ýa Ahmedu ýa Muhammedo gelipdi. Pygamberimize ýa Muhammet diýip durlar. Bu tarapdan ýa Habibi ýa Muhammedo diýipdir, 38-nji sefesinde. Bu tarapdan inýän eken, 78-nji ine Ad'uke Ahmedu ýa Muhammedo. Çagyrýan seni ýa Ahmet ýa Muhammet diýip. Çagyrmakdan soň gürrüň etmejek bolýan. Oňşy taýda musulman doganlarym boldy. Şolaň şu Murud kitaby şu. 50-60 ýer okyp geldi. Okaýan Mowlud kitabynda dogruja pygambere ihanat bar, dogruja haram zat. Men aýdamok Hanefiden ulama aýtýar. O zaman wagty geçen şu okyp berenler 40, 50, 60 ýer okyp geldi. Şunda şu haram bolýan bolsa, pygamber ihanat bolýan bolsa, pygamber bihormaty bolýan bolsa, şunuň okaýan Mowlud haýynda sogap barmy ýa günä barmy? Onda galanlary dursun indi. Galanlaryny gürrüň etmejek bolýan. Eline mikrofon alyp tutup, näle eken pygamber ruhy gelmeli wagty boldy, näle eken geljek, turmaly ha turmaly bize haýyr doga etjek. Ola Hudaý saklasyn bu külem bir batyl zadyň biri. Külem bir batyl zadyň biri. Onda men aýdamak, ine Allama Melekin rahmetullahyň Mejmu'ut Resail bar, bäşinji jildiniň 34-nji sefesinde aça-aça gelipdir. Şe pygamberden şe ruhy gelýär falan diýmek batylun minel abatil, bile batyllaň bir batyly diýip durýar. Aý gelse gelamyr gelamyr falan diýýär. O-da diýipdir sen bir Kep edip ony bir diýipdir tutamaz zat däl diýipdir. Gelse gelamaldan gürrüň bolar diýipdir-de. Onda şu däl musulman doganlar, şu okylýan Mowlud hany şuny okaýanlar-a, şulaň düzgüninde, şulaň tertibinde bir küllen şerigatda olakam bir günäkärçilik hä, Pygambaryň ýöne salawat iberibereýli. Pygamberimiziň gürrüň edeýli, pygamberimiziň aýdandan, diýenden, oturandan, turandan, Eşeginden, atyndan, goýundan hemme zadyny gürrüň etseň pygamberden sogap, ondan bir hiç bir gürrüň ýok musulman doganlarym. Emma her zadyň öz tertibi bar. Sünnet tertip şirke bar ahim bir her kim her wagt her zamanda pygambermizden gürrüň edibermeli. Hä, Hanefi mezhebiň ulamalaryna görä bir pygamberiň bolan güni diýip bir üýşjek bolsaň bir milleti bir bahanalap bir şu zady gürrüň berjek bolsaň Heleke gaçdyrmanjak pygamber ruhy gelýär diýmänjek. Şon ýalak ýagdaýda bolsa musulman dogan oňa ejaza onda bir aýp ýok. Ýogsa musulman doganym bylaň edip beren mowludhanesi kim milliard milliard harç etýärler etdirýärler. Hol ýakda kitapjygy kitabynda-da dogruja pygambere ehanat bar. Dogruja haram bolup duran zat inçe meýil bär milleti şo günä bolup duran zatlar bilen ämin ne ämin diýdirip suratynda bar milleti günäkär etip gezip ýörler. Galsyn indi ol olakan tagsyrlary Gürrüň berýär Kamaşa Hezreti Ebu Bekir-de Murun hakynda beý diýdi, Hezreti Omar beý diýdi, Hezreti Osman beý diýdi, Hezreti Aly beý diýdi, o falan hemmesi Allah bilen kasam ýalan gürrüň musulman doganlar. Ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň. Tahkykda bir zatlar aýdypdyrlar milletiň ahyny jaýlapdyrlar o millet-de murthana etdirmeli ýalakdy dä ha. Eneden dogma bolýaň, palan bolýaň, hesapsyz kitap jennete gelýäň. Hemmesi bärde mejerden gürrüň musulman dogan. Şeýle bir zat bolsa näme sahabalar etmejekmi ony näme? Allah taala haýyr etsin. Hop. Talam boluşdy. Ahyrda farsisde de ýazyň ony tüwelemeden he. Maşallah. Hawada inşallah şol 5 nefer bolmaly diýen gürrüň ýok. Ymam bilen jymga okyjak bolsaň, aýt namazy şoň hökmünde ymam bilen ýa 3 nefer, ýa ymamdan aýry 3 nefer. Şoň birden biri şo. Şo şu wagt huzur zehnim ýok ýani. Ýadyma düşenok dogry. Jezakumullah Maşatjan. Waleýkim essalam we rahmetullah. Hop musulman doganlarym hemmeçe bolýar. Allah Taala kabul etsin. Bir medenede bolup bardy. İnşallah Taala erte akşam Allah Taala nesip etse, inşallah ömür berse kümede gitjek inşallah. Kümede otar inşallah uçak tawapçylyk halkamyzy gurarys. Halgy zikir, üýşüp zikr etmekdik. Muň hakynda pygamberimizden köpden köp hadys gelipdir. Bir bolýa hemişe zikr etýärsiň-de. Zikr etmeklige wagt bellenmeýär. Hemişe Hudaý seni ýatlap başarýarsyň. Aýak ýolda bany ýerde-de sen ýürekden Alla seni ýatlap başarýarsyň. Emma üýşüp zikr etmeklik, hä, muň hakynda aýratyn hadyslar geligli, muň aýratyn bir fazyleti bar. Oňa üýşeýliň, üýşüp Allany ýatlaýlyň diýmeklikde onda hiç bir aýyp ýok. Zikr etmeklige wagt bellenmeýär. Şol bir zikriň wagty ýok. Elbetde, üýşüp zikr etmeklige, halgaý zikr gurmaklyga hä muňa wagt belläniň, suratynda bar ahym bir mekan belläniň, üýşeýliň diýip aýdanyň musulman dogan, Munda hiç bir irat ýok. Aňyň parhyny aňlamak gerek ýani. Hop, ýene bir sorag geldi menden. Bir tane musulman doganymyň soragy şi, pişik diýipdir-de, pişik ýa mişik. Ha, iki formda aýdylýar biziň aramyzda. Galam aňry bäri zatlary suratynda ýalaýar. Şonda meleçilik gelýärmi diýipdir, onda meleçilik gelmeýär musulman. Täzelikde şony ylym ýüzünden mikroskopyň aşagyna salyp takyk gözlediler. Ol hiç bir onda bir adamzada zerer berjek zat ýok. Şerigat boýunça-da ýuwsaň gawuda, ýuwmanyň bilen-de bir günäkärçilik ýok. Hop heňleçe bolýar musulman doganym. Jazakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.